قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. Ayt siz habar berin eger Allah tebarek ve taala giyeceğini kıyamata çelli hemişelik etse kimdir bir Allah'dan başka size yaktı günü getirip bilecek. Aya şu hak sözü eşitmeyeğiniz mi? قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. Sen ayt, siz haber verin. Eger Allah tebarek ve taala günnizi hemişelik edip ta kıyamata çelli giyece bolmasa kimdir bir Allah'dan başka size giyeceğini getirip bilecek ki siz şonda aram alıp ve istirahat eder yani. Aya hakikatni görmeyeğiniz mi? وَمِنْ رَحْمَتِهِ جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لِتَسْكُنُوا فِيهِ وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Ve Allah tebarek ve taala özünün mehrebanlığından sizlere giyece günnizi koydu. Ta siz giyecede aram alıp istirahat edersiniz deyip ve günnizde Hudaýyň rızkını talap edersiniz deyip o şayet siz şu nimetlerin şükürni berca edersiniz deyip. وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ أَيْنَ شُرَكَائِيَ الَّذ۪ينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ. Ve yadet ol güni keşonnu Allah tebarek ve taala kafirlara tawbih üçün nida edip aydar. Hani nirde men şeriklerim kesildi şolarını maňa şerikdir deyip güman etýärdiňiz. وَنَزَعْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا فَقُلْنَا هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ فَعَلِمُوا أَنَّ الْحَقَّ لِلَّهِ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. Ve biz her ümmetten bir gowah çykararys. Pes şol ümmetge aýdarys, maňa şerik bardygyna deliliňiz we burhanyňyz bar bolsa getirin diýip. Pes şol gün bilerler ki hakykatan hak Huda üçindigini. We ol yalandan ýasaýan zatlary şolardan gaýyp bolup ýok bolar. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. Tahqiq Qarun Hazreti Musa'nın qowmlarından ne? Pes şolara taaddi etdi. Ve biz şoňa berdik hazinlardan ol miqdaryny, keşolaryň kilitleri we açarlary guwwatly jemaatlara agyr geler. Şoňa qowmlar aýdan wagtynda dünýä malyny şat bolma diýip. Tahqiq Allah tebarek we taala dünýäň malyny şat bolup gowanýanlary gow görmez. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. O Hudaýyň saňa beren zatlarynyň wasileti bilen ahiretni talap et. O öz nasibiňi dünýäden unutma. O il halka ýaxşylyk et. Huda saňa ýaxşylyk etýär. O yerde fesatçılık vücuda getirme. Yani halka zulm ve setem etme. Tahqiq Allah tebarek ve taala fesad etýän